Şu Sahaýew aýdardy-da, Magtymgulyny meň ýanyma goýmagyn diýip. Ine, bir gün öýüne bardym welin, Magtymguly halypaň nowulyny sanjyp bolup otyr. Bir küple sanjyp halypa diýdim, Allatagala iki sany arş çekipdir diýdi. Türkmenistanda diýdi. Ýokarsy ýedi gat asmana ýetäýipdir diýdi. Sen ýaman kän bilýäň ol nirde olar biz göremzok olar arşany diýdi. Magtymguly barada Sahy Jepbar diýdi. Dugtany goýupdym. Oglum diýjek bolýaňyz şeň men şu aýdymdan doýamok hiç diýdi. Doýup bilmän. Magtymguly halypa sorag beripdirler-de. Haçan keýpiň kök bolýar diýip. Iň keýpiň kök bolýanyny bir aýt diýipdirler bir tirkeşip. Şu öňe çagyranda Sahyjan atly baranymy aýtsam meň dünýäm dolýar diýipdir. Hiç şundan doýup bilemok. Ondan Taşoguzda Toý derek diýip bir baý bar eken. Ol bäş sany bolup gelipdirler Atalynyň Ismaýylynyň tapdyr diýip, Nury Erdogan müsdükdirler. Başladylar her kim ümleşip bir aýdan soň açyp gitdik diýip. Şol ondan meni birini iberipdir, şony alman Taşoza gelme diýip. Men gören akşam. Hany men Muhammet alyp gitdim-de. Kiçijik adam eken, holuň daşynda dur. Hola girip goý. Bagyş sen şu jaýa giräý diýdi. On sany adam-da diňleýän, olar ýöne özüňden gowy düşýär aýdym diňleýänler. Ömür Magtymgulyny diňländir. Dutarymy açdym bolýanky eýesi aýtdy, Bagyş sen aýdyma başlama diýdi. O näme üçin çagyrdyň meni? Bu Jumagül näme çalsa şony aýt diýýär, başga zat aýtma diýýär. Men aýtdym, ors seň çalmasa ol aýdyp berer. Iki sowuk saklady, şony aýdym gaýtalaman Jumagül aýtdym, muny aýdyp demiň sowulyp barýar-da. Ol ýöne doýup bolanok aýdyp, aýdymdan doýup bolanok. O ýanda çalýar, hiç mümkin däl. Olardan hiç. Ol ýöne mümkin däl. Bah, bir adamlygam gowy. Onda görgüli. Kakam nowruny aýdyp ber diýipdir. Onsoň aýtdym, Muşdagow bilen aýynda-da agyrdy onda oturyp gördüm. Bir ýyl tirkeşsem diýdi, seň bilen diýdi. Onda başa-baş diňlemez ýaly ederdim diýdi. Aý bir gowy ýigit eken-dä baý. Sowuklar soňra aýdym aýtdym. Ýazga geçirilmezmi şu zatlary? Bar ýazgyda bar. Mende bir kaseta bar-da, ilki Magtymguly aga aýdýar, yzyndan şol aýdym men aýdýan. Radio aýtdym, aýtdym ol almadylar-da. Gaýta. Ol gaýtalanar ýaly zat däl-de. Haý döwürler dur-da, kasetede dur. Magtymguly aga diýilýän oňa entek döremedik-dä. Magtymguly aga, Pürli aga, Sahy halypa, Molla aga, Çary bular ýaly entek döremedik. Türkmende döremedik-dä. Olary bilişýän dälmi? Taýsyz adam diýýäň. Hem entek döremedik ki, ne inmek. Hiç mümkin däl. Şo Sahy halypa-da getiräý däl-de getirip bir aýdym. Magtymguly aga aýdýar. Şu arasy ýer bile gök ýaly-da. Magtymguly halypa. Hemme aýdym şeýle-de. Mümkin däl.